Türkmen-Owgan serhedini yaragly çakmışmalaryň netijesini eskerlerin ölümünün köpenlýärligi baradaky maglumatlaryň habar çeşmelerde ýaýramagy Haramdağ Berdimuhammedowy aljyryňy ýagdaýa saldy. Bu ýagdaý diktatory gaty gorkuzarlygy üçin ol öz ideologiýa taýdan halifasy, ýagny şeytanyň şärigi bolan Harambaşy Niýazowyň gubiryna haray isläp ziyaret etdi. Wepat bolan eskerleriň sany resmi derejede yglan edilen ýöne şol bir wagtyň özünde goşunnaky ýetkileriň öwezini dolmak çäreleri ýurtda geçirilýär. Çeşmelerimizin berýän maglumatlaryna görä, mektepleriň okuw möhleti 1 ýyl kemeldilip, orta bilim 10 ýyl okuw bilen çäklendirilýär. Eskerlerin gulluk möhleti bolsa 2 ýyldan 3 ýyla çelli uzaldylýar. Hatda kanun esasynda harby gulluga çağırylmaly däl ýigitlerem inni gulluga çağırylýar. İş ýüzünde Türkmenistanyň harby goşuny göz üçin gulluk etmek raýatlaryň mukaddes borjy diýilip atlandyrylsa da, hakikat ýüzünde harby gulluk ýaşlar üçin 2 ýyl türme möhleti bolupdyr. Inni ol möhlet 3 ýyla çelli uzaldylýar. Harby gullugyň ýeri, eskeriň orny we onuň komandirler bilen ara gatnaşygy, eskeriň tölek etmek, ýagny para peşkeş bermek mümkinçilikleri bilen göni baglanşykly. Eskerleriň azyk, iýmik, egin eşik bilen üçin ediliş normalary da edil türmede oturan bennilerin kiyaly. İýmik diýilip berilýän hörek kepek garşykly dänelerden ibarat. Aşgazyna ören uluşy kes ýetirip, gelecekde eskeri kroniki, ýagny ömür boyu agyr kesele uçuradýar. Arassa agyz suwunyň ýoklugy sebäpli komandirlerin diňe gaýnak suw içmeli diýip eskerlerden edýän talaby netijesinde jokrama ıssyda eskerlere içmäge agyz suwy gytçylyk edýär. Haramda şeytanyň şagirdini taqdim edeni bilen serhetde wepat bolýan eskerleriň janyny halas edip bolmaz. Öz perzentlerini gizgirlik ýagdaýda jaýlamaga mezbur edilen ene atalar bolsa, ogullaryny dirilikde ýygyna gaýtaryp bilmezler. Adan yok.